Bak, hoş geldin. Sesin aç. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Aleykümselam. İlk bilen taňýarkan aýdýan. Men inşallah bile ylgap ýörkäm gellik herýdan videosynyň sepini berdiň. Men ustahanyda agaç tagta işleri bilen işläp durkam, garawym bolup, ýüzüm zady maskaly. Onuň senden geldi bolýan. Şula diýdim, bir gowda diýberdi diýip açyp gördüm. Ýylyna 4 gezek seretdim. Baky ömrüň uzak bolsun. Seredip dinläp goýup bolanok, gellik herýdan ömrü uzak bolsun. Sen nähili baha berýän gellik herýdan çykyşyna? Adam elinde delili olmasa gürlenok da. Ha, o subutnamada aýdýan näler? Ol dogry, düşnükli. Şu hakykatlara aýdyşynyň metody, wagty öňrek çykyş etse has gowy bolmazdymy? Öňrek belki işleri vardır indi. Geldi anya mesela men kendimden de gürleşen geldi abiler. Kebap mesela şunu yalaydan mesela sapşını yazıp uğradı. 10 günden sonra gürleşen vaktimiz oluyor. Şu sapşını okulan vakti oluyor. Düşündüm. Yani şu an için de. Şu gellik herýdan şu aýdanlaryna umumyň sen nähili garaýan? Sen düşünjäň pikirin? Ben doğru deyip karayan. Goldayan sebebi nem için käbir meňem özüm nemelerim bar da, gelen habarlarım bar da. Arduhan kellaga çöpde oynayalattı diye. Käbir meňem özüm Kellaga çöpde oynayalatmak beýle de dursun. Kellaga Türkmen halkynyň ýüreginiň üstünden ayak yalanaç ılgap geçti diýär. Yok. Maraton etdi. Türkmen halkynyň ýüreginiň üstünden ılgap maraton etdi. Ömrü uzak bolsun. Taş etdi. Geldi men pikirimçe var, geldi köp kişi düşünmeýär şunu ýaly. Durun diye ölen köp kişi neme negatif neme diýär. Aýdyňa negatif çykyş edýär diýerler. Aslında on çıkışlarını gowy dinleseňiz Hakykat gowy nemeler aýdýar. aýdýan hakykaty dinlemek käwat nime diýär? Psikologiýa taýdan, düşünje taýdan şo wagtky ünsüň ýagdaýyna görä taýýarlyň üns bermäge sen taýýarmy dälmi? Kelleňde başga alada pikir barmy ýokmy şo wagt? Şoňa da bagly. Hakykaty hemişe hakykaty belki istedik gelýänler. Aralarda fantaziýa erteke da aýtmaly. Seredin şunu ýalaýdy. Mesela çavuş diýip nemetde şo taýda. Awa. 2-3 gezek at geçdi. Awa. Sen şol adam indi adyny aýdaýynmy? Gerek barmy? Sen bilýändirin. Awa. Ben için gerek yok yani halk bilýän bolsa. Indi şol adamy hakykatda tanan adam barmy mesela? İçini bilen adam. O näme üçin içini aýtmaly? Yok şey indi gürleşen wagtyda indi mesela bir adam bilen 5 minut gürleşdiğimi tanasa bolýar, şoň içinde şunu bilse bolýar näýli. En azından bir zatla neme diye de ipucu bilýär. Yeterlik durmuş tejribesi bolan adam garşysyndaky gürleşen adamyny derrew äheňinden özüne alyp barşyndan neme diýilýär, tana bilýär. Yeterlik durmuş tejribesi ýok bolsa näme? Bilmedim, men şol adamy tananym üçin. Şoň üçin diýendi. Seret Toyota Senna Türkmenistandan bize tomaşa edýän tomaşaçymyz, illeşimiz Türkmenistanyna aň düşünje, aň ösüp başlasa sen köp biljek bolýan diýip owadan depeden çykarýarlar. Gaty dogry. Hakykata aýdy berseň saňa näme? Sen düzeltýänmi? Saňa näme? Sen öz işiň bilen bol. Düzelmez bu zatlar. Inha aýdylýan zatlar. Gaty dogry. Indi şunu bir zat nemedende döwlet indi bolýa owadan depe awrady diýelim. Ýani adam bir zat öwrenjek bolsa owadan depen de öwrenip bilýär, şonu bir ýoluny tapyp. Dünýäde canlyň içinde adam ýalsy ýokdur. Kelle bir zat goýdumy şonu etmelidir.
Por senden biri var arada karaýşyňa öwrenäjekdim onu borlay efirde soramay. Onsuzam aýtdyň sen onu. Şol İstanbulda ýaşlar hereket edip bir hereket var. DVT'den aýrylandan nemeti. Ama haydi. Täze bir hereketi özüni inni özüni reklam etjek bolýar-da. DVT'den galan gaçany dargan işi aýdan DVT'den galan gaçanlary. Şu ýaşlar hereket ediljek bolýan synanyşyň tansy tutturabilirmi? Bakın. Tutturabilmez sebeber de oyunun içinde oyun oynatırlar hazır. Hazır öğrendim de şimdi ben bir yakın dostlarımdan biriydiysem böyle Oyunun içinde oynayan näme birazcık düşündürebilir mi? Ya döwlet sıramy. yok böyle sırda bu neme düşünýalaýdyn. Mesela devletane böyleklep neme Gömdüler deveten olur. Olur eýem gömdü. Tarih havada yani neme var şimdi yalı ne diyen size? Dubai'den bir gene olanımız var bizim. Hazırki yaşlar hareketin içinde. Tamam. O kimin adından geldi şu oğlan? Hiç bir gözler gören var mı ki? Be, kimin adından geldi? Akvel Sapan'ın adından geldi. DVT'nin içinde bol rol oynapıyor yani dünya Akvel Sapan reklam edendir. Köp yerde ne medya toplantıları uyuşup ne toplantı ne medya uyuşup maslahatlarında. Yığınaklarda. Geldik herif bugünkü videosunda ne mediydi? Sessiz oturandır dedi. Şu video datı neme yerinde çıktı aslında. Sessiz oturanı. Ola adam yakında özünü öne sürecektir. Menem var haberde diyor. Onlar şol ýaşlar hereketiniň öňe sürjek bolýany şomy? Bizim lider. Yok Dubai'den gelen oğlan değil o. O geldik herifi tanıdıp gördü hazır. Geldik herifi deyiptirin bağışlan ne mi? Akvel Saparı. Reklam edip görüyoruz. Ondan fragman da şunu yaptı. Şolar ondan ýaşlar hereketi soňundan şol aýdan adamyny lider edip görkezjek bolýarmy? Deme. Murat Gurban fa başarmady inni şol başarar diýip şonu goýup görjek bolýarlarmy? O goýarlar näme üçin goýmasynlar? Ondan öňe kandidat. Ondan has güýçli, ondan has höwesli bir kandidat bar. Adyny aýtmaýan. Be, şonu edip şoňa razy bolarka. Görüyorsun ne derler şuna ben Mehmet başladım yani. Şunu aldı yende. Şonu yanka aýdyan kandidaturany lider hökümine kabul ettirjek. Nähil wada ýa-bir söz bar. Döwlet aýa şunu alaýdan izarladıkça var şu Brazilski Santa Barbara diýerler şoňa öwrülip barýar da şu işin içi. Ana gatdy dogry aýtdyň şonu. Gatdy dogry aýtdyň. Kim nereden çıkıp var ya? Kim ne edip var ya? Gatdy dogry Santa var onu. Neme diýär? Alat Gaýtbaýewiň sözü var. Durdum dua etdiňiz diýär. Ya Santa Barbara bu geliş ya. Yöne ne diýeyim size ben yıl diysem yılama geçti o. Bayağı bu nemeden hemen kızıl alma kurulmazdan hemen ben şol adam bilen gürleştim de. Gürleşenlerden bilýändir. Bir metot ulanýandyr. Başkalaňa gowy seret, özüňe gowy seret diýip. Nam ýok edýär. Yok, nam ýok däl, o açyk aýdyp otyrar. Başkalaňa gowy seret, özüňe gowy seret diýip. Muny kimler ulanýar? Türkmenistan mehkemesi ulanýar. Bu gepe. Olam kimlere diýär bu gepe? Mesela
karşısında oturup dünya soru vermeye başlayanız da şuna negatif nemedik başlayanız. Bunu etsek näyle bolar, bunu etsek näyle bolar. Sen näme üçin şuna işe girdin? Şu öz niýetini aýdan zat diýip soru vermeye başlayan ölün gaçmana başlaýar. Başgalaňa özüne gösteret diýer, telefonu öçürer. Şoň üçin diýen. Häzir indi Dubaydan ýeni bir oglan geldi. Ona Yaşlar Hareketinde gowy tanaldy. İstanbulda gowy nemetdiler. Ol öň çemenören toporunyna bizim kanallarymyzda çıkış edýär. Men hiç sada goşulanmak, hiç kime goşulanmak, goşuljak gelýärdi. Taýbirin şu işin içine girdik. Sonum Dur Sultanyň bodyguardy bolupdyr. Palesa soraw gidenne hiç kim almandyr onu. Şu zatlara inanamak döwlet ha. Näme Dur Sultan çağıranna. Näme üçin? Ondan sonra Sen kan öküşüklüge çağırış edýän deweten adamymy? Senem şol kan öküşüklüge çağırýanmy adamlar diýip soran bolaýmasynlar? Ya indi o taýda onu bilemek jöne Dur Sultan özü çıkışında aýdylan gurun başga gurun. O gurun meselede o gurun üçün seni hiç açanap çağırmaýarlar. O taýda men bildiğim şonu ýaly. Onu ýaly seretseň mesela nemeni Maltepe cezaevine git de gör näyle türkmenler ýatyr, näyle nemelerden cezalardan ýatyrlar. Olar näme üçin çağırmaýarlar ýa-da ola bilen näme üçin görüşmeýärler. Men şu häzir aýtsam ýene halk neme diýär? Dur Sultany yamanlap otursun. Men yamanlama o taýda hiç bilim. Prost şu aýdýan zatlary hiç bile neme denk gelen ok şunun jyzynda bolýan zady özüniň ýaşap ýöreni bilen aýdýany denk gelen okda. Logika gabat gelen ok diýen ha? Awa. Aňyrda adana edilik duraty bolýar. O biz jama yakın yaşayız. Tuğanım. Başka da senin hakkında ama bir video çıktı yanıca. Onu izle oturdum böyle. Nerede? Murat Razakov seni hemen yatlap koydu. Näme diye? Ay videosunu izlersin de indi näme diye. Murat Razakov mahkama şeýiniň ikinji aýaly oýnaşy. Näme diýende näme? Hı? Kim? Murat Razakov hiç saatde. Devlet abi zaten näme deyin de. Näme diýende näme? Murat Razakov bir geldik Ersif'e bir video nemetdi de şu ikinizin videonu çıkarttı. Sonra ben bir geldik Ersif'in adından değil de öz adımdan cevap vereyim. Geldik Ersif sonra näil cevap verse berer. 30 tane at orlap sattın diye. Sattın diye de geldik Ersif diyen adam bir tane alabay köpeği üçün Rusya'ya gidip şu köpeği izine getiren adam oğurlanıp satılan köpeği. Geldik Ersif'i tanımadıkları için diye bunu. Bir tane alabay it için Rusya samolyot bilen gidip samolyot bilen şu alabayı izine getirdi. Ondan sonra 30 tane o atı sattı diyelim hadi. Birinciden satıp bilmeyen. Hay gürlemeliyse gürlek de oturlar da adamlar. Yok durun yankı şu aşağıdaki yazan biraz ünsün bozuldu da şu yazılıkça nemeden neme. Şun... 30 tane at. Ava. 30 tane atı sattı diye. Birinciden şunu yalı bir zat var. Akalteki atı Türkmenistan'da değil, dünyada sanarlı attır o. Akalteki atı. Onun ya kem at değil sebebi. Ondan sonra ikincisi Akalteki atı dünya atçın atların içinde her bir Akalteki atının kimlik numara vardır.
enesinin nomeri, atasının nomeri, onun atasının nomeri, şu atlarının nomerleri var da özlerinin. Şonu sen Türkmenistan'dan Amerika'ya gidip satar ya da Nijerya'ya gidip sat, şu taydan tapıp getiriyorlar izine, şu atı satan yağdayında. Ona edip şimdi geldik erisi, o olatı satıptır. Ay patarlaken urya da näme? Gürle otursa bolur da näme? Özünü el çarparyalı adam tapsa bolur da näme? Esasy şol. Şimdi yine bir zat var. Geldik erisi. Ha, sözün welýän başla. Näme üçin? Şu adam sanynda bolmayan adamlar oňa tökmede atyp meşgullyk kazanjak bolýar. Näme üçin? Bilem o gene birleşelim deyip çağırıyorlar emmeni. Ha, o bizim oýnatdığımız bolun diýär. Indi yok senin anlazyr okuyarken. Indi diýjek bolýar. Bir adam ýerine hasap eden oklar diýär. Siz gelip birazcık diýe bize neme berin. Ahry rating kazandyryň diýär. Birleşelim diýär. Geldik erzifin. Asıl Türkmenistan'da türmede oturup çıktı diyorlar. Bolya oturup çıktı. Öne şu zada ben karşı. Senem için. Dünya kanununda bir zat vardır. Bir adama Türkmençesine günel demek mi? Suçlu. Ha, o güneli. Yani bir adama günah yüklemek normal bir vatandaşın üstüne düşmeye. Onu diye sudun üstüne düşüyor. Olam sud karar veren vakti ola. Sen günahlı deyip. İkincisi bir adam neymeden bolsa da mesela geldik erisi türmeye düştü diyorlar. Türmeye girip yani ceza evine girip türmeden çıkandan sonra o adam günahlı olmaya. Geldik erisi ve munyalı ne medyan bolsanız sen düşmanı bola can edin. Can edin sonra sen şu nämeden türmeye girdin, näme üçin sana şunyalı günah verdiler, ayıpladılar deyip sonra size döwlelerinin suratlarını uğratsın. Näme günahdan? O atorluğu yok o tayda. O tayda başka näme işi var. Ona doğru dürüst becerip bilmediler. Bir araba üçün bolan zat o. Maşyn üçün. Döwletin yok at arabaları yokmuş o atları başka devletten başka devlete akiden de içine koyup akiderler. Konteyneri yalı. Devlete geldik erzif diye bana taze at araba. Çünkü Rusya mı bir yere para da ekitmeli olya. At taşalayan konteyner çıktı. Ondan sonra önkü könösünü alıp geldik erzif Aşgabat'ta. Bilmem toşun adresini bilemek yani şu bazarın yanında değil. Hadisi bazarcı yıldık mı onu toşusunu bilemem. Gidip uğurttur ya öz puluna. Ana onam onun üstüne yüklediler. O nemeden girdi o. O atorluktan deyip giren o. Uğurttur onun için girdi. Yine devlete kömeği eden için o adam türmeye girip çıktı. O kebir zatlar bilmeyen gürlemeyen bir nemesi yok mu kadiyende? Yok, onun maksadı provokasya, onun maksadı halkın ünsünü bölmek, halkı yanlıştırmak, halkı duduğa düşürmek. Şoň üçin olar öz aýdýanlarynyň ýalanlygyny tökmetdigini, näde orduny gowulýa baky. Önde iyi de öldür hakkını yemediğin bir söz vardır. Liberty sana ýazýar. Gellik her ýerden reklamasyny besedäse de baky diýe. Halk tanar bir iş etse diýe. Ola adam seredin sen Murat Kurbanowyň ýa-da beýlekileň nemede polyoda yok wagty ola adam bar diýär polyoda. Ona ýatdan çykarma. Beýlekile 30 ýyllap garyn aşanda ýatan wagty ola adam Türkmenistandan çıkıp 6 ayın içinde Türkmenistan'a karşı siyaset öğretmeye başladı. Bolya halk tanayan bolsa men reklam edemem hiç ile. Aytjak bolýanym şu. Liboy biri häzirki siyaset ýörede oturanlar hemmesini alyp gör, iň azy 10 ýyl 15 ýyl ýurtdaşynda ýaşan. Bugün öçenler üçin çıkmadılar.
birleşelim deyip neme diýerler, baýdak ýyrtýarlar otayda durup birleşelim deyip. Bolýa birleşelim. Geldik her mesela Ýewropa insan hakları, son şuna guramalar nemelerine girýär, ýygnaklarına girýär. Birleşseniz näme üçin ol adam çağıranız ol ya-da şol adam bilen gidin görün. Ya-da özlerem gidip bilýärler şo guramalara. Näme üçin giden oklar? Sebäbi Türkmenistanda düşünen yok. Düşünseler şo taýa gidip neme bilýärdiň, aýtmany bilýärler. 23 tane neme 23 tane ýurt mu diýär? Arkamızda var diye. 23 tane yurt nerede var hesaplap görün. Avrupa'da var. Mesela aydan gurunlem doğru çıkmaya mı devlet abi? 23 tane yurt Avrupa'da. Aydan neme Türkmenistan'a iç savaşa doğru itekleyerler deyip. Ha o barıp haçan aýtdyň onu, doğru değil mi? Hı? Barıp haçan aýtdyň, gaty ýer aýtdyň onu. İyi aýtdym da şo wagtlar sen inanmadyň da sen şu adamlar şunu ýaly edip biljene inanamak diýdiň öyle. Men sebäbi olan öňüň alyp barşyndan gepläp oturuşyndan hiç zady başarmaýanlygyndan men şo zatlary başary bilmediler diýip Döwlet ýene bir gezek diýen başarmak önemli däl olar üçin. Bular ulananlar üçin başarmak önemli däl. Arkasındaky dinläp oturanlary neme diýerler bular? Şoňa gara bir şey diýerler. Yo şolar oýnanyp belli bir maksat üçin, iş proýekt üçin ulanylyp soň syňyljak adamam däl bular. Şonam nemedi bilmeýär. Hiç zady başarılan owa. Gepläp oturan gepini özü düşünen o. Türkmençe ara düýbünden düşünen o. Diğer zadym ýok başga da näme diýeň. Häzir emine bir adam neşe çektirsen, bir adamı doýursaň neşeden şolar ýaly nemetmeýär, ýüpüň ujuny gaçyrmaýar, jylaw gaçyrmaýar şolar ýaly. O ýaman atlaryň arasyna girip ılgap beren ýaly, o men şu atlardanam gatylgaýan diýen ýaly. Absurd atlar etýärler, aýdy oturan atlar. Udarakdan adam ýa-da adamlaryň utan ýalar gör. Ay. Yine de indi näme diýen başga helem şoňundan ýalar köpde şoň ýaly aýdara başga näme diýen. Ýöne de görersiňiz özleri puşman bolýar. Olar puşman boljak adamlar däl. Puşman boljak adam bular ýaly gödek ýalňyş goýbermeýär. Baky. Gödek ýalňyş goýbermeýär. Sen o videonu görersiň diýdim, mene görmeýän olar ýaly videolary. Näme? Olar puşman bolmaýar, olary destekläp oturanlar puşman boljakda. Ýaman ökünjekler ýaly şonu aýdaýyn. Bak muňa da sen inanmarsyň ýaly görersiň, muny hem görersiň. Olat görkezler netip bolsa emmesni. Kızılama derneğe seredi yani 3 kişi kaldı yine şonu ýaly bolarlar bulara ýakynda. Ýakynda diýende men ýakynym 6 aýdan agyrdadyr. Täzeyle de galmaz. Aýşolar güýze de galmaz kadýen mene. Yok güýze seredi ýa güýze galsa da men bir zat aýdan da yine geçenlerde yine bir habar nemetdim. Mesela Joe Biden Olan Türkmenistan'a karşı yeniden emetti. Täze bir açıklama etti. Türkmenistan'a yeniden emet başladı. Bular prosto adam bölüm gaharları mı geldi? Bilmedim negatif neme diýeler. Meňe nememde däl. Näme? Umrumda däl diýerler. Pingimde däl. Türkmençede pingimde. O pingimde däl. Ýöne o barmakda klonlar kukla oýnadýarlar. Olan kukla sallanyp durýar. Ine şoň ýaly bir zat. Häzir o nemenin Royal Rolls mu onun bir kinosu vardır. 6 yer aslı adamı diýip. Türkmenistan hakkında. Ana şu kino neme hakikata geçirilecek bolýar şu kino mesela aýdyn şonu. Onu ýöne Murat Kurbanowlar ertir neme alıp eline baýda alıp neme diýip oturmasyňız. O bizimkiler etjek diýip olan keden başgalar etjek bolar.
Düşünükli bakı. Şu ünsüňe çekdim soňky döwürlerde Rus bloggerler gaty köp Türkmenistan barada video çıkarıp urady. Onda da Yani, diktatorun üstünden düşüp pirkol tutup gülüp geçenlerde gürleşemde aytdım var şunu sineden basanız Ruslar, Türkiye, Amerikan bloggerlar amneme deri. Ne için çıkıyorlar? Indi bir radyolara bloggerlar şunu hemme blogger neme deldir, özüne işleyen deldir, devlete işleyen bloggerlar am bardır, yattan çıkarma. Gizlin gulluklara işleyen bloggerlar am bar. İşlediyorlar. men Yani son meheme men agent bolsun. ya sen kuvar. Öňlenam diýip gelende devlet canım yani yeri şu da men az ağlamalı nememize gülüp oturýarys. Olama bir başga ýöne canım yanandan gülýär mene. Näil diýip size. Hem kim kahraman. Yani ortada iş yok. Otayına kabul. Bir iken şunu ýaly bir neme döndü. Bizim Türkmenistan siyaseti diýenimiz. Neme döndü bilýäňizmi? Mesela Montoşnusu Türkiye'de vardır. CHP. Cumhuriyet Halk Partisi. Kim gelse gelsin tapağı diyor. Dünya prezident gitsin. Neme bolsa bolsun yurda, neme bolsa bolsun prezident gitsin. Dünya şunu düşünýärler. On yalan bolmaly derler. Dünya bolya gitsin prezident hem gitsin. Bizim prezident kalsın diýemiz yok ya, ömürlük diýemiz yok. Ya ana prezident hazır kürsünü boşalttı. Gel otur Murat Kurbanov diýse. Näme edip biljek? Ya da Saparık Mufti eden oğurluklarının kezzaplıklarının üstüne yapar da näme edip biljek. Şondan gowgap. Ya da Saparık Mufti ise böyle Saparık Mufti ýene de biraz siyasi nemesi vardır, onun düşüncesi vardır. O bir zatlar etjek bolar o. Halkın gözünü gandırmak için. Näme etjek bolar? Endi halkın gözünü gandırmak için bir zatlar eder o keminesi bilen. O geçici devlet kurar. Bilmediler. Ya indi misal alýanda devlet kurar bir zat eder o halkı gandyrar da. Ya Murat Kurbanov näme eder mesela siyasi nemesi yok Murat Kurbanov'un. Siyasi bu näil diýem size. Talantı yok diýende. Düşündüm. Ol beýleki ýaşul ýaly tejribeler ýa-da. En azından Saparık biraz tecrübeli. En azından onda tecrübe var. Okunuş ama uğruna okuturdu. Yani Murat Kurbanov da o yok da. Bu Halmurada mesela durun şu hakkında neme deyin de şu Halmurada bayağı yaman neme interesime çekti. Şu Baydak'taki göller hakkında neme diýer, gürüňe diýer. Şu göllerin bir mana gelen. O şu manasyny bilýärmi ki özleri. Şu göller var orta nemedeki Baydak'ta. Bilýär. Näme üçin 5 tiren gölü var, belik tirelen gölü yok diye. Bilýär. Yok, şu manlaram var, şu tireler näme üçin şu nemeleri. Seredin o 90-njy ýylda bolan zat däl, o tirelen logolary müňläp ýyllardyr bolan zat o. Näme ol ay diýe tersine dur. Ýaşyp barýan ay diýe. Ýaşyp barýan ay goýup biziň bagtymyzy ýatyrdylar. Biziň bagtymyzyň ýatmagyna şol ters ay sebäp boldy diýe, dogrymy şo? Men şoňa inanamam da şo zatlara. Näme üçin inanamam? O näde? O aýyň näil nemesi var? Seredin o Baydak hakkında polna bilýärdim men seredin. O aýyň bir Cüneyt Han ýa-da trollar görünen okla bugün. Trollon. Allah'ın öňünde mübarek orada aýyna arassalanmak ýaly bir aladasy derdi niýeti ýok. Berde sölerlikde arassalanýan ýagşy umyt bilen geljege, ýagşy arzuwlar bilen arassa päk ýürek bilen ruh bilen ymtylýan adamlar bar. Sölerlik wagty Cüneyt Han. Şoň üçin. Şu Baydak nemesini ýöne bir video ders ýöne döwlet asy Baydak meselesi ulu mesele o kelläňe göre ütkediljek bir zat däldir o. Seret Kadamjan ýazýar. Kadam salır. Seret
Akal teke birinci, ikinci yomut, üçüncü salar, dördüncü çoğudur. Eğer sara göllleri yerleştirilen diye, internete diye. Ha, dedim hemen size. Sebren beylek tireleri yoktu yani öyle asıl en ulu tireler bunlar da sever. Nähili iň uly tire bular. Salar bilen Ne är diyeyim sara ki? bir tire. Salar bilen är sara bir tire. Är sara baba Ersar. salar ýylynden çykyp öňe saýlanandan soň iş salar, daş salar diýip Ersar ayrı tire bolaýmasyn. däl. Är sarlar soň salarlardan aýrylýar. Ýöne ikisi bir tire soň. Är sara baba meşhur bolandan soň är sarlar hamana salarlardan başga ýaly bolup aýrylýar. Ýadyňdan çykarma, bütün tarih Durun çeşmelerde şeýle devlet geçýär. durun hazır bir daha sorayım da bu salar dediğiniz hazır ki Kuşku Tahtavazar Yolotun tarafı der mi? Awa. Ha böyle tamam Atabekler. oldu. Atabekler. İnandım. Osman. Doğru. Osman ve Selçuk imperiyasında Atabekleri, şahzadaları yetiştiren, generalları yetiştirenler salarlar. Atatürk'ün bir tarafı salardır. Buna miadından çıkarma. Salarına Karaman tiresinden. Türkiye'deki Türklerin hem nemesi köprüsü Ersarı'dır yani. Salar da awa. Selçuk ýa-da Halmurat Baýdagyny daýdasynyň öýüne diksinni. Burma Afganistan, teke ýomut şol özü bölünmek türkmen nimeli. Bollu bu meň pikirim. Gaty dogry, gaty dogry. Gaty dogry. Ýekece türkmen ma. O tireler familya diýmek. Familya. O nemeden de şimdi ben yine bir düşünüp bilmediğim bir neme var da şu Baydak meselesinde. Az mesele Hamura Bayda soymuş özü üýtgänliginden durmuş üýtgärmi diýip soraýar. Bak senden. Garajoglan. Ütken yok. Hiç ütken yok. Gayta beter olur o bayta ütkesi de. Sen yazır. Ben diyecek olayım. Hamura söylemiş. Ben Vayen'den geldim. Afganistan gazisi. Ben bir zat diye. Sen bunun adam bolsan. Afganistan gazisi. Vayen'den gelen bolsan. Yine bir zat bolan bolsan. Sen birim ilk baştaki çıkışlarında köpsünde Vayen'in ne medip çıkış ediyeti de. Ay Vayen, bizim eskerlere mun etmez zaten. Gaytam sen bu bayda goramal değil mi? Savunmal değil mi bayda? Ne biçim üç geçecek olup ne medyan? Saparağa näme diýse şo nederden hem. Saparaň aýdana has mukaddese. Paýdan 18'den näme saparaň 12 ýanyna? mi? Paýdan näme saparaň ýanyna? Saparada bayda köptür o. Edene umurýar. Näme diýe? Bayda. Sen bir gyzalanmaň kurjularynyň höküminde şoňa jogap bersene Cüneytden soraýar. Edewleti näme boldy? Ya işe düşdümi? Biz bir habarmy diýe. Devlet o ne azat yok. O ortada içile devlet diyen zat yok. Başvuru yap görersin şatayda özüňe. Reski sana reddedildin deyip neme gelir? Cevap gelir. Birim o samsıklan iş devlet. O az bir misal alayım da mesela Şveysarya'da Dünya Bankası şotayda. Onlar ne için devlet ulanmayalar? Ertir bolya muňa da kemine çıkıvaydar devlet ulanyalar zaten bir yöne olar arşivinde de el yazma bilen ulanyalardır kağız. Emme zade devlet edip olana internet tireleri garaşdyrmalyň ýaraly tema diýe. Berde tireçilik ýok. Bolubam bilmez. Liberty, ömrüň uzak bolsun. Goňun emetdiň. Bak ştaýda sözüm bolun başla. Seret bir ýazýar. Men okabilem okuş harflary. Bak sen Murat Razakowyň videosyny kellikäri türme girdi. Diýdi üçin ol günäsiz diýip onu reklam edip dursun. Adam 10 ýyldan bäri çykyş edip gelýän bolsa da eden işi bitiren işi barmy diýe. Serdinde. Birinciden reklam edemek. İkinciden eğer hani demokrasi ülke diýäňiz, kanunlar adalatly yurt bolmaly diýip özüňiz aýdýaňyz da başdan ha. Ýöne özüňizden bozýaňyz şozady. Kanunu çıkaran bozya diýer ine şoň ýaly.
özüňizden boljaňyz. Azinde adalatly demokratik ýurt bolýan bolsa, Murat Razzakow şo taýda şol adama şo gepi aýtmaly däl. Bu men şahsy pikirim. Ora diýen o tür ýerini Bir, tanamalylar. Ýöne ol meşhur boljak bolup, oňa muňa daş atýar, kesek atýar, meşhur yok, boljak bolýar. Bilýän? bu bir. Indi bu bir döwlet ha. İkincisi şu. Bu, eğer kanun adalat yurdu nemediyen sistema getirecek deyip gürleyen o taydan bolya sen bu tayda uşa sen kanunu özün bozup otursun ya getirecek kanunu sana ne edip inanalım. Türkmenistan kanununda var şu zat açıp görün. Dünya hem yerinde de var. Hazır mesela Türkiye'de mesela türmeye girip çıkan adama sen şornyalı ait sen türmede oturup çıktın yine bir zat şol adam sana dava açsın öğüne çellalar o adam. İşte o adam günahsını çekip çıktı. Günahyny çekip çykmady. Ýene ýalňyş aýdýar. Ýene ýalňyş Çöläp çıktı aýdýar. diyen de oturup çıkıyor ya günahsını. Oturmaly möhledini oturma Ova. mecbur edilen möhledini Yok, ben geldik her için adam yok. Hem kişi için adam bunu. ýok Sen- bilýän. Sonunda inni berilen ýyly kesilen ýylyny oturup çykdy diýsen goňda, onda jezasyny çekdi diýsen hamala ol hakykatdan bir jeza almaly iş eden ýaly bolýar-da. Adalat barmy Türkmenistanda? Haçan Yok, ol adalat? ben bunu hem kişi için dedim de şunun için bir geldik her hakkında demedim ama geldik her oturup çıktı. Şimdi neme günahsız Bakay. deyip demedim ama ya zaten Hawa. günahsız bartı oturdu zaten diyem yok ben onu. Hem kişi Hakykatda için mesela sen adam öldür yine oturup çık sen gitti o devletin veren bir cezasını oturdun sen cezan gitti o tayda sen ücret temizlenip çıkmış olarsın o tayda. Akseret yine yankı tetvirçi ýazýar. Döwlet daga nähili öňe gitdi diýe. Bu näme diýmek? Önemli. Mene düşünmek? Benim düşünmedim şu an. Nähili öňe gitdi. Näme diýjek bolýar? Şu B, Ş, R, Ü, M ýatsana näme diýjek bolýar? Evet. Neme çünetkan çogdur daşoğuz bollumsaz ıstavropol tutuş çogdur. Seret derde näme diýjek bolum ýadyma düşdi. Oğuz Hanyň 24 taýpalar birleşigi bar. Şolon birem çogdur, çogulur, çawdur diýerler. Daşary urtdakysy çoguldur, çawundur, çawdyr, şandyr, çandyr görünüşinden geçýär şol. Arhivlerde.